Tüweleme. Tüýs lakamyňa eýe Salar Türkmen. Hoş gördük. Mikrofon alyp bilersiň. Salowmaleýkim halypalar. Bereketli Sarahs topragyndan gyzgyn salam getirdim. Men hem şu ýaryşa gatnaşýanyma buýsanýan. Siziňem işiňizde üstünlik arzuw etýän. Köp sag bol tüweleme türkmeniň buýsanjy öz milliligimiziň öz milli egin eşik türkmen ýigidine mahsus we türkmen ýigidini bezeýän silkme telpek bilen gyrmyzy don bilen gowy çykyş edersiň umyt edýäs rep aýtjakmy? Hawa. Eýýäm gyzykly. Diňleýäsmi hormatly emin agzalar? Diňläliň, garşylalyň Salyr Türkmen. Salyr Türkmen, Salyr style. Ilim günüm bolmasa, aýym günüm dogmasyn Türkmen ilimiz bilen toýlarymyz toýlansyn Bäş welaýat dogandyr, ganymyz bir janymyz Agzybirdir halkymyz, aýry gitmez nanymyz Türkmen halysy bilen Alabaý iti ak öýümiz bilen Hem bedew aty Ginnesler kitabynda Ornumyz uly edermen gaýduwsyz Biz türkmen ogly egnimde donum bar Başymda telpek ganymyz arassadyr Biz türkmen gerçek dört-örüm saçly Başlary ýalykly türkmeniň zenany Uýatly namysly taýpa kän tire kän Ýöne başy jem ýollary dürlüdir Ýöne şo bir heň garaz türkmenimiň Asly bärdendir näçe taryp etseňem ýene bärdendir Ýa döneýin türkmenime. Salyr türkmen adymyz, peselmez badymyz, Bäş welaýat bilen dünýä belli adymyz, Oguz hanyň nesli biz, hemişe mizemez, Pälwan göwni peslidir, tükenmez neslimiz, Taryhymyz diňleseň, şeýle bir alysly, Ellerinde ok-ýarag, şeýle bir namysly, Gylyjyndan gan daman, olar edermen, Ilim gorap bilmesem, janymdan geçermen. Göwnümiň rahat duýan asuda ýeri, Gudratly, rysgally Saragt säheri, Abulfazl goşa babamyň ýatan ýeri, Öwülýalaň köp bolan ýeri, Saragt şäheri. Salyr oglany, salyr şiwe dilimde, Ýat ýerde bolsamam, rahatdyryn ilimde, Salyr style bilen gündizimi giçleýän, Baýamak üçin däl, abraý üçin işleýän. Işleýän. Berekella, işlemedik dişlemez diýipdirler. Salar Türkmen, tüweleme, gepleşigimiziň başynda, bäsleşigimiziň başynda türkmen türkmenligimizi wasp edýän diýseň bir owadan rep, owadan setirler köp sagson aýdýas. Bizä ýarady. Bular bu gapdal hemişe ýaraýar, näme aýtsaňyz goldaýas dogry dälmi, Awtaý? Ýöne bulary bilemok, bulara jogap berip bilemok. Awtaý ikimize jogap berip bilýän ýöne bulara jogap berip Oho konspekt baryny ýazýala. Haçan jemläp bolany Bagrant näme ýazdyka? Gaty iň köp uzak ýazan şol-da. Hany ony Bagrant diňläli. Ilkinji bellikler, pikirler. Salowmaleýkim. Lirikaň gowy, sözleň gowy gördüm. Sahnany duýşuň gowy. Azajyk indikide flowlaň azajyk üýtgetseň gowy bolar ýöne w celom gowy men haladym. Egin eşigiň lybasyň şowa getirdi beter bilemok fantaziýaňy gowy oýnadypdyrsyň we originalnyý gelipdirsiň. Haladym tüweleme. Köp köp sag boluň. Dogrudan hem öz adyňa ýerine ýetiren aýdymyň görä keşbiňem tüýs gelşip dur. Soprano näme hakda pikir edýäs? Gowja patriotiçnyý patriotiçnyý rep istoriçeskiý gowja menä haladym udaç krasawçik. Köp köp sag boluň. Esbitar soýluk diňleýäs. Meň bir üýtgeşik aýtjak zadym ýok. Gowy, ortaça. Edil erbet diýibilemok. Ýaňky flowy ýönekeýje, ýöne tema görä bolmagy mümkin. Ýönekeýje millilik aýdýan zatlaňam hemmämiziň bilýän zatlamyz. Tüweleme. Bir üýtgeşik zat däl-de. Hemme öz bilýän zatlamyz. Hemmämizem türkmen, hemmämizem buýsanýas oňa. Gaty gowy gelşipdir. Indikilerde näme etjek? Ýene şu temadan gitjekmi meselem geçseň? Nesip bolsa. Ýene şu temadan gitjek. Hawa. Sebäbi ady Salar Türkmen-dä. Şonuň üçin hem islendik aýdýan aýdymam şo temada. Adyna görä gowy Şo bolýada. Bol üstünlik üstünlik gowy. Ö sözleri özüň ýazdyň. Hawa, özüm ýazdym. Hem-de halypama Salyr Style diýip ikimi bile. Ha, olam rep okaýar. Ol oglan tamada. Ha, ha, düşündim. Garaz özüňiz-dä sözleri. Özümiz, öz agam. Tüweleme. Tamada diýdiňmi? Onsoň toýlarda Salyr Style diýip tanyşdyrýarlarmy ony? Hawa. Tüweleme. Tanyşmaly. Menem Mele Style diýýän. Почему бы нет? Iskam diňleýäs. Men erbet görmedim bitini gowy gördüm old school flowam sada flow belki şoň üçindirda old school bit aýdýanym üçin bolýandyr tema gowy başga üýtgeşik aýtjak zadym ýok eger birden geçse indiki tapgyrlara onda göreris indi nähilek temalarda aýdýaň başga nähili obrazda gelýäň nesip bolsa o zatlar. Bolýa nesip bolsa sag boluň. Merdan. Dz-iň sözüni ogurlaýyn-da, ilkinji bilen-ä gutlaýan. Sag bol. Gelmegiň özi, şoň özi bir uly zat. Dawleniýejik zat bar. W prinsipe repiň näme zatdygyna düşünýär zat edýär. Bir üýtgeşik aýtjak zadym ýok. Diňe üstünlik. Indiki turlarda geçseň birazjyk tijenräk, gowja taýynlanrap gelme gelibermeli nesip bolsa. Gutlaýan. Sag boluň. Arslan. Didarjan ilki bilen-ä seni gutlaýan. Sag bol. Şu ýerde Repli diliň sahnasyna sahnasynda durmagam eýýäm bir ýeňiş. Indi emin agzalar saýlar saýlamaz oňa zat diýibiljek däl ýöne ilki bilen aýtjak zadym seň aýdýan mowzugyň aýdýan temaň bilen eşigiň gabat gelýär. Ýagny sahna diýmek bu şou diýmek bir bitewi şou eşigiň bilen herekediň bilen aýdymyň bilen. Seni gutlaýan dogry saýlapsyň dogry saýlaw. Onuň galybersede men sende ukyp bamyka diýip pikir edýän. Ýaňy oglanlar diýipdä flow sada zat diýip. Men bilýän sen has başgarak flowda-da aýdyp bilerdiň. Ýöne bi milli äheňdäki aýdym bolansoň sözleriň düşünikli bolmaly. Düşünikli bolmagy üçinem şuny saýlansyň diýip pikir edýän. Indi indiki indiki turlara saýlansaň belki has başgarak zat etjegiňe ynanýan. Ondan başga-da belläp geçesim gelýän zat, ýaş nesil ýüreginde millilik bilen aýdymlaryny döredende-de, goşgularyny döredende-de millilik bilen içinde millilik bardygyny meni begendirýär. Inim saňa üstünlik arzuw edýän. Sag boluň. Nesip bolsa saýlansaň seni indiki turlarda göresimiz gelýär. Sag boluň köp köp. Minnetdar. Onda näme? Saýlanarsyňmy, saýlanmarsyňmy az wagtdan bileris. Salarjan köp sag bol. Bolýa sag boluň. Rapli dil seň üçin uly dabara.